Ses gelýärmi? Inni ses gelýärmi, hormatly watandaşlar? Bagşasyň teknik problemleri bar. Men ýolda bolansoň, ýani studiýa bilen açyk problemalar çykýar. Ses gelýärmi? Adamlar kyn görmesen ses gelýär diýip ýatsaňyz, ýa gelmeýär diýip ýatsaňyz, men gepleşigime dowam ederim. Geldi. Okey. Täzeden başlady, hormatly watandaşlar. Şu gün 2022-nji ýylyň 3-nji awgust hepdeniň çarşamba güni. Hoş geldiňiz Demokratik Platformanyň kanallaryna. Men şu gepleşigimde Istanbuldaki aeroportun ýagdaýy barada gurulmajak bolýan. Bizim watandaşlarymyz aeroporta baryp şöyle aýygandy. Öýlerini gaýtjak bolup. Olar öz elementar grajdan haklaryny talap etdiler. Näçe 3 ýyldan bäri ýollar ýapap, näçe bütün dünýäde ýollar açyk, näçe bizim ýollarymyzy ýapap, biz öýe gaýtjak. Çağlarymyzy görjek, enatalarymyzy görjek diýip aýdýar. Biz ýani opozisiýada däl, biz ýani syýasata goşuljak gal bize haklarymyzy bermeli, bizim pasportymyzyň haklary, ýani pasportda görkezlen haklar, bizim konstitusiýaň haklarymyzy hiç kim bozmany haky ýok. Türkmenistanyň prezidentam ýa Türkmenistanyň haýtam bolsa bir wezipeli adam. Milli lider bolsun, arkada bolsun, ýa arkada däl bolsun, ýa öz halk, öz ýani tohumyň dağı bolsun, tapagy ýok. Hiç kim haky ýokdur. Şonuň üçin men gelin size bir näçe videolar görkezeyim. Men şu Türkmenistanyň grajdanlarynyň aeroportdaky bolup geçen videolary geldi. Şu videolary size görkezeyim. Selamünaleyküm vatandaşlar. Vay vay. Olsun. Olsun mu? Dün sonra böyle. Olsun. Sıra yok. Oturuyor. Vay. Oturuyor. Boşaltmayın. Boşaltma. Boşaltma. Yok bunlar olur bize ne öpürçüyorum olur bilet verenler. Olur yeme. Kimin de olur o video takip. Berden da halk bitti ya berden. Duran adam arkadaşlar. Yok. Var mı yok? Yok. Var mı yok? Kasir bitki arada barlar böyle barlantına. Nama surata düşüyor. Ine vatandaşlar, şu videonun bir parçası yerine men size görkezeyim. Beýleki videolardan. Şu videolar bize geldi. Bir minut.
Uçak. Uçak. Yine hormatly vatandaşlar, aeroportda şu gün eyyam adamlar üyüşüp öýe gaýtjak bolýarlar. Olar uçak talap edýärler. Yerlerdäki polisler hem indi bular interferenok sebäbi şul adamlar hakly, şul adamlar kanun bozanok, şul adamlar aeroportda barýa öýlerine gaýtmak üçin. Interferen Raşid Meredov mafiýaň başlygy, pasport we ýollar mafiýaň başlygy konsulun üstü bilen pul edinýär. Yalnızca eşitdiňiz, $1,5-2,000 tanışyň görä pul berip gaýdyp bolýar. 300 bilet satdylar diýe kassa açylmadan. O näme 300 bilet satdylar? Ol kassa ýokmy? Onda kassa nämiş bu ýerde? Ýöne görünmek üçin. Şu ýaly ýa-ni bir düzgünçükler Türkmenistan içinde daşynan bolýar. Bular ýa-ni hökümet paraxorlary, Gurban Serdar, diňe Türkmenistan içinde Türkmenistan'ın hatta daşında da kanunlar oluyor. Gödök oluyor. Hiç vakt bizim haklarımızı beren oklar. Halkımızın haklarını beren oklar. Gaytip neyaça gödök bossalar, şonça bular rahat oluyor. Neyaça halk haklarını alıp başa da korkup hemmelerini kaldırıyorlar. Emheme teröristleri, polis zombaları hemmelerini kaldırıyor. Şimdi men hemme vatandaşlarımıza haş ediyen Türkiye'deki kim öýe gaýtjak bolsa İstanbul aeroportuna bar. Siz siyasatçı däl. Siz ýa-ni bir partiýaň aktivist däl. Barın siz öz hakyňyzy talap edýäňiz. Men öýe gaýtjak boldy. Polis gelýär, aýdyn, sen çağlaryny görýärmi? Hawa, günni görýärmi? Hawa. Men 3 ýyl olay görmedim. Sen ene taň görýärmi? Hawa. Aýda bir ýerde görýärmi? Hawa. Men 3 ýyl görmedim. Meni Türkmenistan akideno ýollar ýapyp, men öz pulumy berjek. Gitçek yollar yapıp öyle akıdık bilmede beylek avia kampanyanın charter samolyotlarını koyuverin o. Öğeleri bizi Türkmen halkını, Türkmenleri Türkmenistan'a koyuverin o. Senin pasportunun esasına, senin rahatının esasına hiçbir adam, hiçbir Türkmenistan'ın vedipeli işleyen adamı ya da ulu vedipeli adamı, Türkmenistan'ın prezidenti, Gurbanoğlu, Milli Kengeşiň ýolçusy hiç vakt sizi Türkmenistan'a barmak gadaganyçylyk edip bilmeýär. Hiç bir ýagdaýda uruş bolsun Türkmenistan'a, yer titreme bolsun, katastrofa bolsun, siz birinji barmady. Mysal üçin teýden Ukrainada uruş gitdi. Ukrain halkyna problema ýok. Gün giýýär, çykýar, ýa-ni on halky öz ýeri, öz öýü. Ýöne ine men Ukraina barjak boldum, goýbermediler, garaş diýdiler, uruş gitdi. Şonuň üçin Türkmenistan rahatyna hiç hili pähketçilik ýok. Ol mysal üçin sen öýüňde pajar gidip dur, sen öýüňde ýa-ni adamlar ölüp dur. Senem ýa-ni sen etragyny goýbermen başga bir vilayatda saklap dur. Ine şol ýagdaý häzir Türkmenistanyň daşyna grajdanlar bilen bolup geçýär. Şonuň üçin haklaryny talap edin. Hiç kim polis Türkiýanyň, Türkmenistanyň konsuly, kassier, beýleki size gadaganyçylyk edip bilmez. Size gelmeň diýip bilmez, gidin şörden diýip bilmez, sizin doğru hakyňyz. İstenen adam sizi saklasa da siz advokatyň üstüne çıkarıp bolýar, siz problema ýok. Ol bir. İkinci, gelen adama da düşündürüm. Haýyş, kassieram, konsulam, polisam urma. Ellime. Görkedim men kanuny hormat goýan, sizem kanuny hormat goýun. Bir näme garaşmany 3 ýyllap öýe aýtjak boldy. O näme boldy Türkmenistana? Türkmenistan bir topar binalar bolýar, näme samolyot urup bilen okmy. Urup bilýär. Näme Türkmenistanyň halk tarapyndan saýlanmadyk, zahvat edip gelen adamy Gurbanoğlu we öz ogly öz halkyny terk edýär. Gün жалоба ýalan prokuratura, ýa-ni Türkiýanyň prokuraturyna, Türkiýanyň polis içeri işler ministriniň ýa-ni adyna, migrasiýanyň adyna Erdoganyň adyna hatlar uğradyň durma. Kim aeroportda barmasa hatlar uğratmaly. Aeroportda baran adamlary
Yani başka adamlar barıp uğurlamalı veya olur iş bitiriyor, olur yol açıyor. Çölögünü, sugunu saklamalı, kömek etmeli, direk vermeli. Siz gaytmayan adam yanına durun. Yine şuraya adı birleşmeli. Yine men size Türkmenistan'ın gelen haberleri bu arada vurgulayacak olayım. Hormatly vatandaşlar, yine Türkmenistan'na Türkmen halkı inni Gurbanul Ensiyardarı ultimatum oydu. Eğer de bizim studentlarımızı getirmeden, eğer de bizim doğan kardeşlerimizi aeroporttan alıp kaytmadan, eğer de reisler açmadan, eğer de etrafların arasındaki yolları, velayetlerin arasındaki yolları ansak oraya açmadan, eğer de sakrasheniya düşen etrafları yine de açıp halkı köseseniz, onunla biz ayağa alıp, biz özümüz sizin işinizi görürüz. Biz özümüz sizi tutsak edip, biz yolları açar deyip şeyle şart koydurar. Türkmenistan'ın hemme yerine yadır adamlar niye bilen bilir ya. Hemme yerine küncek yok Türkmenistan'da, rahat küncek yok. Hemme yerine. Adamlar hemme yerde kalacak oluyor. Men Türkmenistan'da yaşayan adamlara diyeyim. Hem yerde ne yapıldığını bilirim. Talep edin, bizim doğum anlaşmaları getirin ve reisleri açın. Biz yeki bolup kaldık. Biz Türkmen halkı kötünyer. Biz Türkmen halkı yardaylarımız katı ağır. Doğum anlaşmamız yok yanımızda, inatamız yok yanımızda, çağrılarımız yok yanımızda. Biz kaçana çelli beyni yaşarız. 3 yıldan beri yüzlerini uğram doğan. Ülkü botuyla daşıyoruz da bizim içinde ülkü botuyla düşündürün. Türkmenistan'ın yürütülüştürülen yanlış kulluğunun tertibi yürütü birinci dereceli triboga geçti. Polis, zombiler, emkime teröristler olum usiline geçtiler. Yöne şunun hemmeti harvurluğum aydiya bizim yürüge düştü şuları karan tohum yürüge düştü. Bizim halk kalsa bizim kalacak. Bir yer alsa bizim şunu olacak. Bize yürüge düştü. Biz buraya işlerden yoktu. Bizem hata eden oklar. Bizem alıp basıp duğulur, ziyat kaldırıyorlar. Bize bir topar bir düzgünçülük ediyorlar. Biz halkın bilen bir düzgünçülük ediyen, bir kanunçuluk ediyen, güdük kanunlar bodayan adamın önüne, arasında. Biz ülküdür, halkımız yemceli o belli sebebi halkımız ne yerlerini bildirip başladı, üç başladı. Biz olur saklap bilmek. Halkımız yeniye, biz halkın tarafına geçmedik, olmayadı. Öyle boynam durun. Şoň üçin Türkmenistan'ın içinde halkı yuwaş-yuwaşdan bir adı birleşmeli. Hemme yerde öz haklaryny talep etmeli. Bir öz haklaryny talep edýärmi? Beýle adam gördüğü ýanyna baryp aýtmaly. Näme şu haklaryny bolýar? Näme meňim haklaryny bolýar diýip goşulyp gitmeli. Hemme yerde. Gurbanyny bilen Serdar iki ata oğulları ayağının aşağına köz ýaly yer ýanmaly. Şunu bilmeli. Boldu biz şundan meýär çydamdy. 3 ýyl çydadyk, sabır käsämi boldu. Bu bir düzgünçükler hiç döwletde yok. Hatta Demirgalyk Koreýada da yok. İçinde istendik velayetten başga velayete geçip ýörsin. Halk bilen bir zat bolsa, ol diktator ılgap halk bilen işleýär. Öz halkyň agryýaryny çöpýär. Han Türkmenistan'ın prezidentleri näme diýär bular? Halk agry ýagdaýda baka bizim halkımız öýlerini aýyp bilmän, aeroporta barıp eýen bütün dünýä nägerliklerini aýdanda da hiç tat bolmadyk ýaly. Opuska gidip, oýra bar kabina gidip, onun esas sebebi şular men siz galsa agdarşyk edämedim, men oğlumla men külmü çykaraýmasyn diýip, olar amal edýärler. Olary $10,000 powurlar getirip, şolary nahar bişirip, kip çekip ýörler. Riza çağır dinjak ýör. Anam. Kabindak paraxorlar atol oğru ikana. Kezaplar. Avazadaki yürütülüştürülen villa ve kotej kompleksleri yeğenlerin eline geçti. Indi yeğenler şoları daşypdan gelen turistlere berýär valuta ve pullarını. Ne salgı pullu wagt berýär ýanına, ne beýlek barany wagt berýär. Bizim pulumuzda gurulan zatlar, bizim TV waýlyklarymyz satılıp, şu pulu gurulan kompleksler bunu yeğenlerin eline geçip, yeğenler hayrını bakıyor. Han Türkmen halkı? Türkmen halkı näme? Näme? Günäkär mi Türkmen halkı Türkmenistan'da doğulun için? Yok. Bir adam günäkär. Onun adam öz tohumynyň milli lideri, Türkmenistan'ın
prezident wezipetini 2006-njy ýylda Niýazow öldürip basyp alan Gurbanoğlu halkyň arasyndan tanalýan Haramly. Ine şol adam bizi şu güneçeli 2006'dan ünsüren 2020'ye 16 yıllap kösek geliyor. İnni täze kösenç dörül öz oğlunu koyup yine 30 yıllık gitti. 46 yıla gidip oturuyor. Kaçana çelçi daha? Kim olur? Öğürlerini onu bilmeyen süpük narkomanlar. A harpına şermenine hemme dövletlerin güçlü dövletlerin ayağına yıkılıp vatan dönükler. Vatanın behbitten satyan dönükler. Halk için ömrüne şu 16 yılda Gurbanoğlu bir neçe ayda da onun oğlu Kezzap narkoman Serdar hiç tat et görmedik adam. Bir tane behbit et görmedik. Qaytyp şuları ağaç taklap, haklarını bozup, ayal maşalan haklarını bozup, itlerini öldürüp kösek gelen adam. Ne yapıpçılar bunları? Kim olur? İnanın, Saddam Hüseyin'i görür mü? Köçede halk uğruna, o bir SDF yani köçede yatyan bir zordan özünü oňrayan ýaly bol. Şol suratlar boldy da, şolan ýaly. Hakykatdan şol ýaly. Aharpyna şermenine hiç tat bilmeyen bir idiotlar. Bizim iň ul wezipemiz basyp alyp, öýlerini emhime terroristler bilen Paris zombalaryň üstünden gowrap bize diktatorçylyk edýär. Inni boldy. Biz bulary aýyrmaly. Başga alaç ýok. Sebäbi her hili edip gördük, garaşyk gördük. Ine halkymyzdan gelen habarlar inni diýe ýollar açylmasa açylman eşin boldy diýe. Ulu köp ýetkiler bar. Bizim ýetkiler ýöne şuruň tohumyny gyrır diýär. Kabinin ýolbaşçylygyň tohumlaryny gyrır diýär. Gurbanoğlu bilen Serdaryň tohumyny gyrır. Jadan, Hramow, Gurbanoğlu, Serdar we Raşit Meredowy diýerligine öldürür diýär. Şeýle bir ýanky gaturlaýarlar, her ýerlerden adamlar. Men köşüşdirip gelýärdim şu güneçede, indi men günah diýär. Başga naçy ýok. Kanun itaatine etmeli, hiç kimi öldürmeliler, tutsak etmeli we jenaýat çekmeli. Şoň üçin adamlar öz araňyzda birleşip, öz araňyzda lider saýlap. Hem ýerde lider bardyr, anam. Hem ýerde. Her owajykda, her köçejikde, her raýonda lider çykmalylar. Adamlar toplap bolla, buraya ýaşap bolýan. Ertiden akşama çel çölüňi ýylan ýa. Sen maşenlik bolmagyna mejbur, sen adamlara allamagyna mejbur, sen çağlaryň ekdejek bolup bir ýerde gul bolmagyna mejbur, sen özüňi çağlaryň agyrýagda ýatarýan. Sen paraxorlyk etmäne mejbur. Paraxor sistemada sen hökman gıymırlamadan ýaşap bolmaly. Türkmenistana adalatlyk, arasaçylyk, adalatlyk galmady. Adalatsız döwlet boldy. Kaçanlar ýolbaşçy adalatsız adam bolup gelse, Türkmenistanyň ýolbaşçy, onu adalatsız döwlet bolýar. Ine görmedi. 16 ýyldan bäri idiot, kellesi giden bir samsyk, adalatsız adam, bir nadan, sowgatsız, bilimsiz, ahyrkyny şermenle, ne Türkmenistan haýytyny goda etdi. Bolmasa bizim TV waýtlarymyz bar. Bizim potensialymyz bar. Akıllı adamlar var. Şolar ulan Türkmenistan üstüp bolýar. Ýok. Bu dine idiotları, özüne gulyaly ýykylýan, ellerini uşayan adamlar ýygyna dine idiotçylyk edýär. Men bir maglumat aldym. Häzir Gurbanyň ýanyna adamlar girse, şeýle ýüzü bilen girýär, egilýär-de, egilip ýylyna çykýar. Ol bir gülküşler. O bütün dünýäni güldürip gelýär. Men öňüňden biz Türkmenistan maskara edýär. Şul idiot Türkmenistanyň ýolbaşçylygyna gelip bütün Türkmenistany her bir adamy Türkmenistanyň raýatyny maskara edýär. Indi men ýa-ni bizim sportsmenimiz ol Gurbanoğlu we Serdara sawgatyny aýdan adama ýülenýär. Siz çempion bolsaňyz, haçan siz şul atlar aýtsaňyz, siz özüňizi kanalizasiýa dykdyňyz bolýar. Bütün dünýäde üstüňizden ulýar. Yallaklara ýülenýär. Gözel Şahuliýewa, ol Burkolaýal, Akış Saparow. Sizin oturjak ýeriniz şol bir ýatda diktatorlar bilen Raşit Meredow, ýa-ni yallak maşennik, pasport bilen ýol mafiýanyň ýolbaşçy, Gurbanoğlu, Serdar diktatorlar,
ve iksan keza Türkmentan adamlar jadanın xramfın bir liniyada oturursa da cevap verir. Men gün aydan şonu devlete topar şonu etmese bir dakansa da şonu ettirir. Siz halkın önüne ağlap cevabını verirsiniz. Nehili yağdaylarda siz yallakladınız. Neyemçip şu iksan diktatörü bütün dünya yankı yallaklap bulur övdünüz. Neyemeti verdi? Düşündürürsünüz. Siz Maraltay'dan kaçan adamlar. Özünüz Maraltay'dan kaçıp bütün halkımızı Maraltay'dan kaçırıyor. Ruhtay'dan kaçırıyor. Şunun için sizin cevapkarçılığınız o Goebbels'in kıyallığı. Propagandan yolmuş. Siz propagandan esas instrumentleri. Şunun için sizin karşılam görüş gidilip durulur da sizin tutuğa dinlersiniz. Şimdi yine ben Türkmenistan'ın gelin haberleri devam edeyim. 25. yılda halkımız kalıp yine her bir kabinin işlerinin yolbaşının önünü durduruşlar. Talacak olup, şuna karşı hareket edecek olup. Video kameraları düştüler. Gurbanuli'nin yani tohumun önünü durdular. Yine Gurbanuli'nin serdar, iksan keza vatan dönükler, halk düşmanları usilini edip Paris'lere koydular. Kabinet ministrinin yolbaşının önüne, yani tohumun önüne, çağlarının önüne usilini edip Paris'lere diktiler. Korkyalar. O birinci gedek 20. iyulda duyduruş oldu. İnni kalsa saklap olmuyor. Şehrin aeroportta. Katı kalsa bir 100 adam kaldı. 100 milyonlarca adam olsa ne yapmalı? Tek izlek gidiyor. Sen polisin dursun, emhemen dursun, spetsnazın dursun, tek izlek gidiyorlar. Anladın? Tek izlek bilmede maşin alıp üstüne gider. Gurzavu alıp üstüne giderler. Tek izlek giderler. Ünsüyorum Kazakistan'a, Nukus'ta tanklı geldiler BMP'nin üstüne. Yani yaraksız adamlar minip sallakları çıkarıp onun yararını alıp BMP'sini alırlar. Yaraksız adamlar. Neyme Türkmenler başarmadı. Bundan beter başarmadı. Bizde kahramanlar köptür. Şimdi hükümet dini işgalleri yığına şoları halka arşa ulunacak oluyor. Her türlü sözleri aydın vaada verin, düşündürün yaşları, yurdun prezidenti Serdar Govu adam, şu Govu siyaset alıp var ya, yine şu alıp baran siyaset için Türkmenistan'ın yani asman parakıt. Men size burada edin şu asman parakıt olacak. Yine şu Serdar'ın ve Gurbanuli'nin alıp baran siyaset için hazır asmanın parakıtı bozuluyor. Biz grajdan urşunu çümüyor. Esası günahkaram şu hazır parakıtının yıkılacağı Gurbanuli'nin Serdar. Ön olmalı. Bizim halkımız sabırlı. Bizim halkımız çıdamlı. İnni çendin geçti borlu. İnni para asmanın parakıt deyip inni seyredin ne ayrı olacak. Halkımız da ya yetki var. Bolsun ya. Yöne bilem olur kırırt ya. Şul nokoda barmak neyeme gerek? Neyeme samolyotlar açıp bunu yok mu? Telefon yine bir telefon alın mı? Açın yollar borlu. Bir 10 sekundda bitiyen radi yıllar ediyor. Korkucuk var. Onun sebebi neymiş? Şu din adamlar onun yanının sebebi neymiş? Türkmenistan'a baran bizim vatandaşlarımız içini görüp saçları alıp halka düşünüp başladı. Niye buraya bomjan yaşapıyorsunuz? Niye buraya haksız bir gullordan beter adam olup yaşapıyorsunuz? Yine Türkiye'de biz yaşadık problem olmadı ve halklar talep et başladı. Adamın gülleri açıp başladı Türkmenistan'ın içinde. Ve potrot etiyat potrot bolunu hişat kazanıp bolunu ubitka ediyat Türkmenistan'ın içinde pul kazanıp bilemiz yok. Daşına gidip işecek olayat. Yollar yapıp bizi türmede saklayalar. Türmede saklayalım yürüyütü paraxorlar eğiledi hem yeri idiot yani çözütler var. Biz idiot psihbanisa dönüp biz yaşar yani devlet olmadı. Ön Türkmenistan'a yani daşırttan adamı gelip onun yani isteğleri, talepleri ulbolon son olur diyerdi. Türkmenistan'la yaşar yani devlet yani Türkmenistan. İnni Türkmenistan'ın içindeki köp çıdamlı halk, köp tavır ediyen halk, onun normalar, pes normalar, onun talepleri, pes talepleri adamlarım inni diye çıdap yaşap bulunan Türkmenistan. Bollu diye kutordu. Yaşar yani devlette men maşgalamı alıp gidecek. Hatta prokuror işgallerim diye men maşgalamı alıp gidecek bollu diye. Biz menler potroçlar yani hükümet işgalleri ol hakta gurun edemek hemmet yani. Sen şu yerde prokurorluğunu kalan ya, yönü şu yere medisina varsan ya başka hukukluklar varsan
paraxorluk edip çözgütler näme dogry, kesirler näme dogry kesitlenip adamlar ölüp gelýär. Ine diňe men garnaş tarapynda iki sany bir maşgalan adam öldü. Koronavirusun vaktsina edip öldürdüler. Häzir ýene başlady. Öň vaktsina edip bir topar adamy öldürdüler. Inni adamlaryň ülesi gelen ok görgüller öýler görüşýär, ýani koronavirusa garşy. Şol görüşýäne de koronavirusun tarapyna geçip şular öldürülip, ýani vaktsina öldürýär. O näme hükmet? Öz adamlaryny öldürjek bol şu siýasaty geçirýän hükmet. Öz adamlaryna basyş etmek üçin siýasaty geçirýän hükmet. İkisany haramda da ýoluşur. Öz halkyny hiç il ýagdaýda gadagançylyk etmeýän haky bolman gaýtyp şolary getirmän Türkmenistana öýleri güde kanunlar bolup ine halkyny daşyna saklaýar. Olu näme adam? Olu kelledi işleýärmi? Biz jogapkärçiligimiz we halkyň önüne biz kanunlaryň, konstitusiýanyň kepilleri bizim borjumuz var diýip olum näme diýýar? Gaýan kelledi işlemek var. Kelledi işlemek. Bu torunlar komanda. İki sany idiot, biri psik tarapdan gidipdir, beýlek hem men kakamyň ýolundan gitjek diýip şo psik tarapdan giden adamyň ýani goýan zadyny ine etjek bolýan adam. Şo ýolda gidiyor. Hormatly vatandaşlar, 30 ýyldan gowrak halkymyz ümsüm oturdy. Halk inni çydanyk. Halk inni öz talaplaryny gaty dogry talap edýär. Arkadagylar gorkup başladı halkdan. Serdar milli liderin oýunjagy diýä adamlar Türkmenistanyň içinde. Serdardan toňluk ýok, Gurbanyň oýunjagy bolup. Ýene de Gurbanyň dolundurýar, ýene de halkymyzy gödök ýagdaýda, bir kanun ýagdaýda siýasat alyp baryp kösýär. Biz ölkü oturtip, bizini galmasak bizde hiç ýyly ýanky variant galmady diýip aýdýar. Halktan gorkup hemme produktları, velayetleri ýiberdi. Halkyň ünsüni çekmek üçin inni giç boldy. Sebäbi halk kösün boldy inni. Sen produkta ber ýa-da sen halky bilen salihatly boluş inni halkyň sabry käsesi boldy. Halkyny diňe öňürtmeli. Halka ýallaklyk edip, ýani azajyk ýallaklyk edip halk köşürtdirjek bolýar bolýan inni hatda polisleram, emhime guluklarym gow düşdüler. Halk galýa, halk ýeňýär. Hiç ýeri ýani mümkinçilik ýok diýip düşündiler. Vatandaşlar, men size bir haýyşdym bar. Her adam iki sany adam tapmaly, şoňa jaň edip inni Türkmen halk galýa, demokratik opozisiýa şo galyşlaryň ýani protestlaryň ýoluşyny geçip halk bilen galyp inni şol iki sany ata oğul iki sany kezaw tutsak edip türmäge salýar. Şonu siz duýdurun. İkinci, şol iki adam, ýene de bir iki adam aýdyp şol informasiýany ağızdan gulaga ýaýratmaly. Her adam öz haklaryny talap etmeli. Öz näçiliklerini görkezmeli. Men dewlet aktivistlere ýylanýan. Inni bizim orta çıkmaly wagtymyz. Biz birinjiler orta çıkmaly. Biz birinjiler halk bilen orta çıkıp biz inni öz näçiliklerini bildirmeli. Size haýyş, men şu videoň aşagyna telefonlarym bolar, şu videoň aşagyna Telegram adresym bolar. Hemme Türkmenistanyň içindäki daşnak aktivistler men bilen habarlaşyp biz gurmaçokly işler başlaýar. Taýýar bolun. Biz güýde işlerini tamamla, birinci etap tamamlayan. Şu iki sany ve şonun ýanynaky paraxorlugy, iki sany diktator tutup biz cenazede çekmeli ve biz tiýade Türkistan. Biz saýlawlary geçirmeli. Şoň üçin hormatly vatandaşlar, siz gaýrat edip men bilen habarlaşyň, biz gurmaçokly işlemeli. Men size näme, her kim näme etmeli aýdar. Her kim bilen ýeke guruluşar ve ýeke zadanylar ber. Şoňa men öz habarymy torýan, hormatly vatandaşlar, aeroportda duran adamlar, siz ýolları açmaly. Siz ýolları durup açmasaňyz ýollar açylmıyor. Bulara inni ynamy ýok. 3 ýyl bolup barýar. Hemme ýerde ýollar açyldy. Baryp talap edin, näme esasyna seni çağırmadan aýrýar.
Nämen esasında seni Türkmenistan'a koýarlar. Nämen esasında reisler koýarlar. Näme boldy? Uruşwan Türkmenistan'da? Yok. Uruşwan Türkiye'de? Yok. Näme esasında? Näme onu diýmek sizi öz grajdan diýip hasap eden o. Onu diýmek biz onu suwda berip, ýa ardalar ýa sansa var yıkmaly. Diýmek biz aeroportu var da kansa durmaly. Öýe gaýdynça reisler açylynça. Egerde her adam aeroportda barıp durup şol pursatda gaýtmalan bolsa, her adam barıp durmaly. Başga açıyor. Sebebi Doğun arnaşyň ülküdik dur watanda, Doğun arnaşyň kösenip dur hiç kim, hiç wezipedäki adamyň Türkmenistanyň raýatynyň öýe barmak hakyny ýa kanuny bozmak haky ýok. Şonuň bilen men öz gepleşigimi torýan, sizin hemmäňize jan sağlyk arzu edýän we adalatlyk arzu edýän. Sağ olun, hormatly